Hoş geldiniz vatandaşlar. Geç ýagşy. Aleyküm salam vatan için hoş geldiniz. Vatandaşlar yayını paylaşın. Dogry. 40 ýaşyna çenli garyp ýaşarsyň, soň öwrenirsiň. Zaten bize şuňa wynujdat etdiler. Garyp ýaşadyp soňra öwrenişdirdiler. Soň bizlerem normalmiş gibi normalmiş gibi ýaşaberdik. Sesimizi çykarmaýyn. Hoş geldin Momento Mori. Şony düşündirjek bolýan oýanyň artyk ýigitler. Ah. Biziň gaharyňyz gelmesin ýigitler. Biziň ýigitlerden aýal gyzlar öňde. Çagalary üçin, maşgalasy üçin, watany üçin öňde gidip oturan. Gaharyňyz gelmesin, dogryýa dogry. Dogry. Koneşno hemmesi emes bar. Mert ýigitlerimizem bar sag bolsunlar. Watanymyz üçin gije gündiz hyzmat edip duran. Söýünmek ýok watandaşlar. Sen dogryňy aýdýaň, emma dogryny eşitmeýe neçün. Birinji Melikgaýa dogry adam düşüner ýaly gramatny ýazma öwren. Bolýamy? Soň menem saňa okap jogap berin dogry düzgün. Aýnan öýle. On sany mertiň arkasynda ýaýynyp duran biankalar. Hawa bites edip berse bizerem taýýar baryp otursak dep duran. Şu mert ýigitlerimiz bir zatlar edip bermeli, men edip bermeli bulara bir zatlar. Soň bular gelip ims ýagşyna, imsimine ýaşajaklar. Ýaýnap ýaýnap. Bu hemmämiziň borjumyz. Bir elden Watany goramak, Watana saýyp çykmak hemmämiziň borjumyz. Madem sen şu Türkmenistanda doguldyňmy? Seniňem, meniňem, hemmämiziňem borjumyz şu. Melik Gaýa, birinjiden saňa degişli şu. Ýaýyna gelmek isleýän bar bolsa alaýyn watandaşlar. Bir harp üçin adamyň ýalňyşyny ýüzüne basma. Bir harp üçin adamyň ýalňyşyny ýüzüne basmadym. Sen bir okap görkän düşünip bileňmi? Bir harpmy şu ýerde ýa sözlemmi? Bak ine. Sen dogryň aýdaýyn. Bak, ine. Aýdaýyn, emma sende dogru, dogry sözi setdesiň gelenok. Meniň sözüm. Näme demek indi bu? Al sen düşün. Arslan Arslan maňa şuny ýazany düşündirip ber. Men jogap berin şuňa dogry düzgün. Seni görmeye gözüm uçup durandy Hydyr. Sen gelmediň dep durantym. Gel. Guşlar habarmy berdi saňa? Sen Haramdagy tanaýaňmy? Arslan Arslan, tanaýaňmy Haramdagy? Haramdagyň zamina şuň ýaly. Bir sözüni, iki sözüni bir ara getirip bilmeýä. Sen adamlaryň adyndan jogap berme, halkyň adyndan. Men sizleri tagta samolýotda mindirin Hydyr. Aýlanyp gezip ýörüňler tagta samolýotda. Hadi bakalym. Ýene bir depdesi bar brat dep. Şuny hem tagta samolýota alyň. Gezip ýörüňler. Salam aýdyňlar baran ýerleriňize. Aynen. Adamlara hakyny soran dese, значит zäherleýän bolýan men. Dogrymy? Bak, insan haklary, Türkmenistanyň Konstitusiýasy däl, insan haklary diýen bir hakymyz bar. Insan bolup doglanymyz üçin. Şuňa girden oka. Men adamlary zäherleýänmi? Ýa-da başga bir zat edýänmi? Ana şu wagt öwrenesen. Eliňe kitap aldany, mal bolmadany şu şulary oka, insan haklaryny. Näme hakky goýaýda gaýrat et. Watan üçin. Daway hapa sözler aýtmaly. Sen mydama dogry söýleýän, sözleýän bolsaň näme üçin dogryny eşdesiň gelen? Näme dogry? Maňa näme aýtdyň ki sen? Näme aýtdyň maňa? Näme sorag berdiň? Dogry. Men saňa jogap berdim. Ýalňyş bir jogap berdim. Maňa bir soragyňy tezelden ýaz kany, men bir görin kany. İşte. Ýahu Iran bile bykdy devrim geçirýär. Biz düşünip bilmeýän toplum bilen ugraşýas gynanç beriji. Wot wot imенно dogry aýtdyňda şuny alyp bars. Çaga ýaly ýazyp oturan zatlaryny görüp otursalam çaga ýaly düşünjesi. Ine berde u 6 ýaşar çaganyň beýni bar. Bizleriň halkda. Geçiresizler ama bar şuň ýaly adamlar aramyzda. Adam ine Eýran bir sany gyzyň ölümi üçin bütün Eýran köçä çykdy. Aýal gyzlar saçyny kesip isýan edip mitingler protestler ýapyp başlady. Bizleriňkiler hala agzyny açyp Sorama jogap beren ýok, sorama jogap beren ýok diýip ýazyp oturan zatyna gara indi. Tamam blok etmeýän sen maňa soragyňy ýaz. Soragyňy ýaz men saňa jogap bereýin. Birinjiden normal adam özüni söýündirmez. Garşysyndakyny sowmana mejbur etmez diýdi. Ot dogry ýazdy. Sizler wynujdat edesizler şuňa adamy. Özleriňize söýündirmeye, blok etdirmeye. Normalny adam bolkan normalny sorag ber, menem saňa normalny jogap berin. Çaga ýaly çaganyň gürrüňlerini etme. 6 ýaşyndaky çaga hem sizlerden düşünjeler, düşünjesi oňat. Detski sad. Türkiýede näçem bir halk öldi bärde näçem bir watandaşymyz öldi dogrymy? Eýrana garaň bir gyzyň ölümi üçin bütün Eýran sokaklara düş näme etdi çykdy. Bir gyzyň ölümi üçin bizerde şunça halkym şunça watandaşlarymyz ölüp öz ýurtuna gömülmän özge ýurtlara gömülip ene atasyny ene atasy görüp bilmän çagalaryny ölümini çagalary aýallary görüp bilmän başga ýurtlara gömüldi. Şundaýam emsim sesini çykarmay oturypsylar. Bu normal ýaly. Pes. Ýani men pes diýen size. Siziň ýaly watandaşym bolandan bolmasa daha iyi. Tunçe däl Tuçe. Ýazmagy öwren dedim men saňa. Bolýa ber soragyňy ber. Ikilikçiler bir sürü. Ber soragyňy. Sizler adam edemen deýinçe. Ne? Sapar Yklym we Sapar aga bolsa Allamyrat Rahym bilen halky öňde. Ýa! Sen sen hala şu şu ýerde durupsanmy? Men saňa geçen sapar aýdyp geçdim. Allamyratyň kim? Kim Allamyrat? Hı? Normalny men özüni o žurnalist dogrymy? Normalny žurnalist bolsa sen žurnalistler görýäňmi daşary ýurtlarda? Žurnalist bolsa Bak Türkiýede haz ýaňy aýdyp geçdim. Türkiýede neçen bir watandaşymyz öldi diýen. Öldi. Syo bitdi öldi. Watandaşymyz birine çykyp aýtdymy Allamyrat Rahym diýeniň, hä? Apy tupan boldy Türkiýe Türkmenistanda näçem çagalar öldi. Şulary çykyp bir agyz aýtdymy şu adam? Sen näme diýýäň ýa aýdyp oturan gepiňi eşidip otyrsaňmy? Sapar agaň, Halmyrat agaň ýaly jahiller bilen Düşündiňmi? Hiç haçanam çykmasyň ýaly adamlar bilen. Sizler miştat edip oturaweriňler. Men ine şurada Sapar aga Halmyrat aganyň adyndan gepleýän. Çünki men tanaýan o adamlary. Çykmaz hiç haçanam. Aýdyp oturan gepini. Allamyrat. Allamyrat o şama sad e, näme diýdiler bunu? Indusmy? Kim o? Salam Turan Birli. Aleyküm salam. Hoş geldin. Men o adamlar bilen bir ýola çykamda çykmanym daha iyi. Saýgym ýok meň oň ýaly adamlara. Normalny žurnalist bolsa çykyp şuň ýaly nämeler bolup duran haksyzlyklar şulary çykyp agzy agzyna alsyn da aýtsyn şulary çykyp. Allamyrat Rahym, Allamyrat Rahym. Kim seniň Allamyrat Rahymyň? Bar meniň ine şu aýdanlarymy ilet, eger şunuň ýalakasy bolsaň. Çyksyn meniň bilen diskussiýa etsin. Türkmenistanda dogry. Ama internetden internet önemli koneşno, ama internetden daha önemli nimelerimiz bar. Kafamyzy oňa ýormaly. Näme üçin internet ýok dep soraly. Internet ýok, ýok dep oturmaly. Hakymyzy soraly internet näme üçin ýok dep. Bizlere bere ýazanyň bilen bespolezno. Tazalyk barmy? Tazalyk Türkmenistanyň içinden ýok ama tazalyk ýurtdan bar, başga ýurtlardan bar. Mesela Eýran aýaklandy gyzyň ölümi bilen. Hemme köçelerde. Ama bizäniň halk alyp oturan sesini çykarmaýar. Näme üçin bizäniň halkam Eýran ýaly bolup, Eýran halky ýaly bolup bilmedi? Inşallah. Bir sany gyzyň ölümi üçin. E bizlerde näçem bir adam öldi ýa, näçem bir halkymyz watan gömüldi. Žalko, prosto žalko. Yzynda galanlara žalko. Ene-atasy görüp bilen ýok, çagalar ýaş-ýaş oglanlar öldi. Ene-atasy görüp bilen ýok, aýallary, çagalary görüp bilen ýok. Özge ýurtlarda kaldy watandaşlarymyz. Nujeli žalko emes sizlere? Nujeli bir wijdanyňyz nime etmedi? Erkeklerimiz nerde sizler? Nerde? Nerde Türkmenistanyň, türkmeniň erkekleri nerde? Çyksyn orta, näme üçin sesiňizi çykarmay oturypsylar? Munça haksyzlyklary görüp sesiňizi çykarmay oturypsylar. Bizerem garaşyp oturypsylar. Aýal gyzlarmy edip bersin sizlere? Hakyňyzy aýal gyzlarmy soramaly sizleriň? Utanyň biraz ýine. Berde gelip samsyk samsyk soraklary soraýdy. Rah kim Allamyrat Rahym bilen näme üçin çykmaýaňyz? Ýene bir zat etmeýäňiz. Bize kim bilen çykmalysyny özümiz oňat bilýäs. Ýaýyna gelmek isleýän bolsa alyn watandaşlar. Bu ýaýyna gelip Allamyrat Rahymy Ýene başga Myrat Kurbany gelip aýtma gel. Allamyrat dogry diskussiýa edýän bolsa git Allamyratyň efirine gidip otur. Bolýamy? Seni hiç kim tutan ýok bu ýerde. Wot iminna. Dogry aýtdyň şuny Alpars. Daş çagyndaky ynsanlar ýaşamany öwrendi, bizimkiler ýaşamak näme henizem çözüp bilenok bagyşlaň diýýär. Bizenikiler ýaşamaýar, bizenikiler näme bara prosta suşestwuýem diýdiler-ä, müjadele edýäs türkçesi ýaşamak üçin. Öýümize, çagalarymyza pul ibermek üçin bütin gün ine berde eşek ýaly işläp, hazir dollaram göterildi, alan puluň hissadam bolmaýar. Çagalarymyzyň garnyny sadeje garny çagalarymyzyň berde eşek ýaly gul bolup işleýäs. Boldy ine. Bizleriň haýatymyz şundan ybarat. Türkmeniň halky, türkmen halkynyň haýaty, ömri ine şundan ybarat. Birine kul bolmakdan. Eýran kadar bolup bilme, bolup bilmeýäs. Bolup bilmeýäs. Jahil halkymyz, halkyň arasynda jahil köp. Bolup bilmeýäs. Çaga ýaly düşünje, çaga hem akylly bularda. Ine şu türkleriň çagalary bizleriň halkdan, uly-uly adamlardan hem akylly. Hoş geldiňiz Papatýa. Ýalňyş bolsa ýalňyş diýip ýazyňlar şöre. Şöyle 7-8 gepleseň politikadan nähili gepleýär şular syýasetden. Bizleriňkilere syýasetiň agzyny açsaň gaçyp gidýärler. Habarlary ýok syýasetiň içine dogulanlar. Aleyküm salam Murat Bey, hoş geldiniz. Buyurun Papatya, buyurun. Vatandaşlar ýaýyny paýlaşyň. Aleyküm salam, hoş geldiniz. Ine şu hazir hasaplap görseň-de, paşti 20 ýyl bolanda şu halkyň Türkiýä gaçyp gelenine-de, mejbur çykyp gaýdanyna. Näme üçin şunça ýyldan bäri halk sesini çykarmady ýa kul bolmaga kaýyl bolduk ýa kaýyl Trillionymyz bar. Trillionlarça baýlygymyz bar. Näme üçin bizler bir 300-400 dollar üçin bärde kul bolup ýörüs-ä? Näme üçin sesimizi çykarmyn, şuňa kaýyl bolup oturypmyz? Näme üçin? Maskara bolup ýören sensiň. Sen maskara bolup ýörüpsiň. Tamam. Aldym aldym. Maskara bolup ýörüpmiş. Hakyny soran maskara bolasan, hakyny soran wagty. Gel Alo, insan. salam bacım, salam bacım, alo. Hoş geldiňiz. Alo. Hoş bulduk. Nähili oňatmysyňyz? Sag-amanja gezip ýörmüsiňiz? Iyi ýaýynlar dileýorum ýawrum. Sag bolun, sag bolun. Hoş geldiňiz size. Ine burada bir şey ýazmyş da oňa jogap bermek üçin katyldym. Usura bakmaýyň. Maskara maş ne maskaralar? Ýurt duşmany. Maskara. Ýurt Hä. duşmany. Hä. Indi siz azjyk diýiň, oňa men jogap bereýin. Näme diýýär, reis diýýämi, ady näme diýip ýazylypdyr şu taýda. Eý, reis, diňleýärmiň sen? Boş beriň. Hä, diňleýän bolsaň, burda götüň berýärmisiň, haramzada? Memleketiňe gitseň bolmaýarmy? Sen burdan bäş kuruş para gönderme, aňyrdakylar aç ölýär. Enşalla ýakyn zamanda çocuklarymyz bura gelejek, tämizlik ýapajak, göt syýyrjaklar bizi, biz gibi. Ýok, Jan Haram ablam, bakın. pislikler. Jogap bermäň, jogap bermäň. Önemli zatlardan gürrüň eder madem geldiňiz. Bular hürrüp Bak oturar yavrum bizim var ya ben ben her her yayınınıza katılıyorum biliyorsun. Bizim Biliyorum. memleketimiz önce önce söylemiştim yine söylüyorum. Bizim memleketimiz çok zengin memleket. Biz kendimize yetiyor zaten. Ama bizim kemiklerimiz kalmadı. Kemiklerimiz de burada. Ölümümüz de burada. Dirlerimiz de burada. Hiçbir saygı duyma hiçbir şey kalmadı. Kime bekliyorsunuz bilmiyorum ya. 5 kişi 10 kişinin yapacak bir şey değil bu. Hepimiz aynı topraktan çıktık, aynı tükürük, aynı bir çukura tükürmek lazım. O zaman yola çıkacağız. 5 kişinin edecek şey değil. Siz geleceğinizi fikir etmeyin. Çocuklarınıza o düşünün ilk olmandı. Papatýa, men size bir zat aýdyn, şunuň ýaly jahiller bilen men hiç haçanam bir ara tüflenmem bir ýere. Bileňizmi şuny? Tükürmeýär de bizimkiler haramzada yavrum ya. Orada burada akıl satıyorlar, yayına katılıyorlar böyle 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 böyle. Tam zamanı geliyor kaçıp gidiyorlar ya pislikler ya. Abla, abla mısın? Men ulumy kiçim bilmeýän Papatýa. He ben Men 41 yaşımda. munuň ýaly düşünjesiz adamlar bilen bir ara tüfläp bir arada ýörýänim, bir ýolda ýörýänimden şu az bolsun, saz bolsun meniň ýaly düşünen adamlar bilen men bir ýola çykjak. Maňa şunuň üçin gelip bärde agzybirlikden gürrüň etmeňler, haýyş sizlerden. Yok bacım Bolýamy? ben bir şey değil. Ben şey demek istiyorum. Şimdi burada herkes dinliyor ya burada herkes bakıyordur şu anda. Biz kendimizi düşünmüyoruz zaten. Geleceğimizi düşünüyoruz. Çocuklarımız için yaşıyoruz. Onun için burada bir nefes alıyoruz, değil mi? Meniň Onlar ýaly, orada ne hale gelecekler? meniň ýaly, siziň ýaly düşünjeli adamlar bar. Sag bolsunlar, bar. Men şular bilen bir ýol ýörejek. İnşallah, Berek. inşallah. Allah emin değilsin. Allah sesimi duysun yavrum ne diyeyim? Biz ki İnşallah. burada neler çekiyoruz başımızı. Önce memlekette çocukların okul bitirecek zamanında söylüyordur. Anne doktor olacağım, muallim mi olacağım, onu mu olacağım, bunu mu olacağım. Ama şimdi ne diyorlar? Nasıl Türkiye'ye gitmeli hizmetçi olup diye. Nasıl geçebiliriz biz memleketten diyorlar yani. Biz ne hale geldik? Beş kuruş para buradan gitmesin. Hani memlekette kendi parasını kazanıp da oğul öğren var mı? Ya caca tutan var mı? Ev tutan var mı? Kadınlarımız burada, erkeklerimiz burada. Yeni bir şey değilseniz Türkmenistan'da dönüklük ediyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. O zaman burada götünü veriyor musun? Pislikler ya. Papatýa, men al şu soruyu orta atdym şunuň üçin. Näme üçin ine 20 paş 20 ýyldan bäri bizleriň aýal gyzlar, köpräm aýal gyzlar işläp bilen, mesela e, üretip bilen toplum ýaş aýal gyzlar e, watanymyzy taşlap bäriye geldi. Näme üçin öz watanymyzda işläp hyzmat etmedik çagalarymyzyň ýanynda? Näme üçin bizler şuny taşlap gelmeli bolduk watanymyzy, topragymyzy? Çünki mejbur etdiler şuňa, mejbur. 15 yıl, 15 yıl bundan önce, 18 yıl bundan önce bizim kadınlarımız temizlikte çalışan zamanlarını usta çıkmaya başladılar. Alçıpan, laminat, bedapan, ben de şuna çalıştığım zamanlarında. İlk sonunda Türkiye'den çykdyk. Niye öyle olduk? Yavaş yavaş da bizim kemiğimiz bitti. Hangi memlekette bak kadınlar memleketini bırakıp da 10 yılda 15 yıl çocuklarını görmeden geziyorlar. Aynen öyle. Hiç olmazsa yolları açık koy 6 aydan gidip geleli. 6 aydan gidip geleli hiç bolmasa çağalarımız yanına. Çağalarımız bizersiz öz, öz oturan. Bizler çağalarımız siz görmeden hasret çek oturmuz ya. Hiç Şimdi kimi bak tamam da, şimdi tamam da iş vermedi, iş bitti. Fabrikalar fabrikalarımız önce neler var Türkmenbaşı'nın zamanında, Saparmyrat var zamanında ne, nasıl günde biz baştan geçiriyorduk? Saparmyrat Türkmenbaşı diyordu. Ben Kuştepe'ne vermeyeceğim, Yerdepe'ne vereceğim paran diyordu. Biliyorsunuz. durun. Karıştırma. Sapar Muradı yani başkasına karıştırma. Hayır sizden. Ben bir zat ayıp geçin. Hı. Tebigatın kanununda bile hayvan hem daşı çağasından ayırmadılar. Tebigatın kanununda yok yalı zat. Bizler Hiçbir ene yerde ya yok. bizler ene ciğerimiz, canımız, bağrımız. Bizleri çağlarımızdan ayırıp koydular. Ne ki bize sesimiz smotralı bu zatları eşitip. Memleketden gelecek zamanlarımızda 5 kilo kavurma 10 tane ekmek bilen geldik. 6 aydan geleceğim diye geldik. 6 sene oldu gidemiyoruz. Her sesini duyanda enen gözleri yaşlı. Buradan ağlasan oradaklar da ağlayacaklar. Burada üzülüyorsun oradaklar üzülecekler. Yine gözün yaşını gizliyorsun. Gülüp bakıyorsun te- telefona bildirmeyeyim diye. Ben ağlasam orada ağlayacaklar. Artık oldu, çatoluk oldu, her şey oldu. Evlendiler. Anne oldu. Biz nerede yaşıyoruz ya? Ne- Neler çekiyoruz ya? Tamam gideyim Doğru. diyorsun, tamam gideceğim diyorsun. Ama buradan para gitmese nasıl yaşayacak da olur ya? Menem şu iner, menem şu, şu sizin tayınız iner. Öylendi, çağası boldu. Ha çağlanma yaşlı karşı yaşlı koyunu önce alıp dikip giydiriyordu ama şimdi ne oldu? Yıkıyorlar altını söküyorlar böyle giyip gidiyor mektebe ya. Ne çağlarımız, ne ölümüze gidip bildik, ne toyumuza gidip bildik. Hiç tadımıza gidip bilemiz yok. Hiçbir şey yok. Da. Artık Bu hiçbir şey yok. hükümetin yalı hükümetin gerek yok. Madem hükümet boldu mu doğru düzgün olsun. Bolmasa hem çıksın gitsin. Yavrum bizimkiler ağzı bir değil. Burada beş kadın bağırsın, 10 kadın bağırsın, 100 kadın bağırsın. Hepsi ayağa çıkmıyorlar. Sadece dinle dinle oturuyorlar. Korkak bizim milletin insanları. Can Doğan, ben size yana edip geçtim. Ağzı birlikten gep açma. Benim yağlı sizin yağlı düşünen adamlar var şunun bilen biz yola devam ederiz. Düşünenler düşünsün düşünsün İnşallah. gömülsün körpenin aşağına girsin yatsın. Bizler onu onlara hazırlap veririz. Qaraşsınlar utanmadan. Amin. Mi Amin yatsınlar. Doğancığım amin. Allah duysun sesimizi. Ne diyeyim başka? Başka çaremiz de yok. Başka da ben oradan buradan duyuyorum da ayarlar tamam biz de katılacağız diyorlar. e, Yola çıkacağız diyorlar ama ne bileyim ne zaman olacak böyle şeyler. Ne zaman düzgün yola girecek bilmiyoruz ki. Bir bagana bitiyor, birisi başlıyor. Bir bagana bitiyor, birisi başlıyor. Bilmiyorum nasıl olacak bu ya. İran'da bir sanı kızın ölümünü, bir sanı kız öldü. Öldürdüler. Ahlak polisi vurup öldüreni için. Bütün İran ayağa kalktı. Kızlar, ayarlar kızlar saçını kesip protesto edip He başladılar. gördüm. Gördüm Allah. gördüm. Bizlerinkiler yine şu Türkiye'de neçen bir vatandaşımız öldü. O can biraderler. Neçen bir vatandaşımız öldü. Ama hiç kimsesini çıkarmaya. Normalmiş gibi Burada ya normal gibi davranıyorlar. hey. Ars Normalmiş Alparslan buyur yavrum. Aleyküm selam. Ağzı birlik bilen başlamaya hemme zat. Düşünce bilen başlanıyor. Düşüncen bolsa Evet. avtomatik Hem, oluyor ağzı. hem aynı düşüncede, aynı fikirde olmalı. Hepsimiz aynı fikirde. Geçen bir sanatını blok ettim. Şunu yalan adamlar bile mi ağzı bir bol? Hiç kaçanım olmayın. Bir yere tüflemeyen bile. Hmm. Alparslan bak diyecek oluyorum. Bir neme katılıptı. Buyurun ağzı bir. Sesiniz yavaş Yok yok geliyor. buyurun yavrum biz aynı şekilde insan biz yani ne diyelim aynı şeyler. He. Sesiniz uzaktan geliyor. Alparslan. Düşünjek bolanoklar, düşünmäge synanjoklar, synanyşanoklar da. Bulara bir hili şu zatlar gerek gerek bolup dur da men bu şu zatlar gowy ýaly bolar. Şu edilýän zatlar şulara gowy ýaly. Alparslan jigim. Aýdyber. Hiç bir memleketde ölen ynsanlarynyň jebirini burda gömenoklar hiç bir ýerde öýle bir şey ýok. Musurman millet bolsun kapyr fark etmez. Öllemez burda çüýräp ber dirleme gidibirenak. Ýok o zatlar o zatlar. Hiç bir öýle bir şey ýok hiç bir ýerde öýle bir şey ýok. Ýok indi şo zatlaram indi şolara bolýan ýaly bir hili boldy. Şo zatlarda biz kaýyl ýöne siz häzir şu ýaly diýip dursaň, indi şo zatlar soňky döwürde bolýar. Bizde-de şo sebäpli bolýar, siz sebäpli bolýar diýip bäş sany çykyp aýtýan adamy günäkärleýärler. Şu zada bir giden haramlar. Arslan jan, Alparslan, näme şonýa adamlar şoňa eşitýäňiz-ä onda muny otyrkaň oglanlaň ýanyna eşitýäňiz, gyz gelneň ýanyna bizem eşitýäs. Şonda Biziň Magtymguly Pyragymyzyň aýtmadyk zady ýog-a. Samsam adam bilen oturma oturma. Zynhar namart bilen her söhbet gurma. Gadyrdan dostumdan ýüzüň öwürme, barsaň depesine täç eder seni diýýär. Samsyga jogap geplemezlikdir. Geplemesene ýör oňa şanda ýatsyn gyran-legenler, bäş keleň götüne buýsanyp haçan ýokary çykyp jywaly jaýyp ederka diýip haramzadalar. Näçe türkmenlerimiz öldi. Öwlüýada ýer ýok jaýlamana. Kemiklerimiz bäri çüýräp ýatyr. Biz aňyrdan bäş kilo gowurdak bilen gaýtdyk çagalamy eklemek üçin. Şu taýdaky ýaýyna gatyran haramzadalar bar ýazyp oturanlar. Ýurt döňe diýip ýazýar ana bize şu taýda. Götüňizi berýäňmi Türkiýede Amerikada gyran legenler. Öz Türkmenistana gidiňdä. Haram pisler. Eşekler. Şu taý Türkiýeden ýa başga milletden. Alparslan. Şony diýýän, şony diýýän. Hany şu şu taýdan, şu taýdan bir manat goýbermesinler, bir manat, bir köpük goýbermesin bäş-alty aýlap. Aňyrdakylar näme etýär görüň hany. Täze-täze jaýlaryň fotografiýasyny çekip atýarlar jaý aldyk diýip. Aşagyndan soraýan pul nirden bardy? Türkden bardy. Ejeň näçe ýyl boldy gidenine? 12 ýyl boldy ejemiň gidenine diýýärler. Agtygymyz boldy artyk biziň. Gidemzok näçe ýyl boldy. Nädip gitjek? Gitseň elde on aýlygam ýok, men mollum bolup ýören adam men. Elde on aýlygam ýok, näme edeli? Hä, Türkiýeden 500 dollar, 300 dollar barmasyn nähili bolýa? Özüňiz erkek adam bolup işleýäňiz şu taýda. Erkek bolup çagalaňyzy göresiňiz gelip aglaýaňyz dogry däl. Eje biz eje. Günde biz ýassygy dişläp aglap ýatýas. Çagajyklarymyz görüntüli jaň edýä, gözümiz ýaşly, bildiremzok. Gülüp seredýä seredemizde, tüwelekden aglap gelýäs. Biziň başymyzdan geçýäni Alla bilýä. Alla kömek etsin. Aýallar esasam aýallar diklenmese erkekleň etjek zady ýok. Aýal maşgala öňe çykma esasy birinji oçur. Eje biz eje eje biz. Erkekleň bir ýeri bar, aýallaň bir ýeri bar, düşünýän oňa. Ýöne biz eje. Erkekler arkasyny daş taşlap gazanç etýär, aýallar ýüregine daş baglap gazanç etýär. Ejemden götüni syramzak şu tak gelip biz. 500-600 aýlyk üçin. Mollumlarymyz gezip ýör bärde, dogtorlarymyz gezip ýör. Bolýa fabrigi iýdiň. Hemme zady iýdiň tüketdiň. Amma ýoly bir aç. Bäş aýdan aç, alty aýdan aç. Rahat bir işlemäne ýol goýuň-a. Nirä barsaň bakgaşaň oçur ýaga durmaly, kepege durmaly. Okuwçylara eşik aljak bolsaň uzyn köýnek aşagyna söküp geýdirmeli. Bu nämäň alamaty? Hiç zat galmady. Jemal Saparowyň o daşary çykyp hä-hä edende berilýär. Ýalňakçy gyran degende. Ýa men şaý diýdim-de, Saparmyrat Türkmenbaşydan şaý gyzjak bolýaňyz, Türkmenbaşyny sokmaň diýdiňiz-de ýaňyja. Men ony men kütülikden sokmadym. Biz öň şo adam, şol adam bar wagty biziň bugdaýymyzdan alan puljagazlarymyz, ýaglarymyzdan düşýän litrine ýa pagtalarymyzdan görenlerimizem bize ullakan baýlykdy. Biz gaty baý millet biz. Ýok, şu taýda bar äli ona bir zat aýtjak bolýan. Häzir bolýa halka sereden. Gününe üstüne seretmesin bir etjege bir ýol bersin. Häzir şeýle bir dogumly millet aslynda biz bar ha. Biz ene näçe ýylyň dowamynda biz bar goýunlaşdyk. Biziň häzir halkymyza biznesmenler bolanlarymyza bar açyp goýbersin ýollary. Bar gidiň nirde näme etmek diýsin diýse özüň prezident. Mirza Mirzaýew diýden o gidiň işlejek işlesin baýajak baýasyn. Men Mergünde ýurda zatsalar şular oglanlar. Ýöne hemme tarapdan Mergün gürlärmi diýip. Mergün gürlärmi? Näme ýamanlyk görýär bu halkdan bu adam? Näme üçin dünýä ýigrenýär halk? Şoňa düşünip bilemok. Näme etdi bu halk bu haramzada rejime hökümeti näme etdi men şoňa düşünip. Doýmadyňmy doýmaz bolan çiş çiş doýmadylar-da kemiklerimiz sorýar şu wagt ýiliklerimiz sorup otyr. Doýmadylar-da doganjygym doýmadylar. Näme? Indi men nämä ýanýan şu? Her kim bir düşünjesini aýdýar-da. Biz-ä bolýa indi. Bir bäş-alty ýyl, on ýyl işledik. Ýöne men çagajyklarym şu tak git, şu tak git bakyjy bolmaly-a, şoňa ýanýan men. Bulaň geljegi bar. Yzymyzdakylar nätmeli? Aýal ony bular bir hasaby ýatda salanoklar. Ýekeje bir hasap bar. Allah Taala şony hasaplanok bular. Häzir Kaddafiň başyna gelen, Saddam Hüseýniň başyna gelen. Ol Amerikanyň materiginde Çili diýip bir döwlet bardy. Şoň prezidentini 20 ýyllyk basdylar, türmede öldi. O zatlar görýär bular, bilýär, köp goýar, köp görýär bular aslynda. Bilmän eden oňa bilip edýär. Diktatorlygyň soňy gaty aýylganç bolup gutarýar. Alparslan. Ýatdan çykarýar bular. Allahny. Ha şo hasaby ýatdan çykarýar bular. Etjek. Alparslan. Bular hemme zat bilýär, bilýär. Ýöne vlast bular bilýär, bilip edýär. Vlast bularyň elinde däl. Bileňmi şuny? Sandyga atylýan zatlary hiç kime görkezdirmän özleri çözýär-ä bular. Eliňe aljak bol, oňa eliňe aljak bol, eliňe aljak bol däl bolar eliňde. Aldyrmazlar. Aldyrmazlar. Neçe ýyldan bäri bak Nyýazowyň döwründen bäri oturanlar bar. Ministerstwodan çykmyn işläp oturanlar bar. Bular hiç haçan wlasty Berdimuhamedow diýen adama hiç haçan bermez. Ýok, onda näme üçin Aliýew Azerbaýjanyň prezidenti näme üçin ana hemme tarapdan Orsýete garşy gidýär ony oňa zat edilenok dämi? Näme üçin Azerbaýjan Näme üçin ýani Azerbaýjan bizler türkmen däl. Bizler türkmenleri Stalinni şu derejä getirdiler. Sussy pes edip. Gorka etdiler. Ýalaka etdiler türkmenleri. Azerbaýjan türkmen. Aýal doganjygym, Saparmyrat Türkmenbaşy bize garaşsyzlygy, bitaraplygy alyp berip, özbaşdak millet edensoň, hiç kim goşulyp bilenok. Bizler hazir siziň düşünjeňiz bilen garaşsyz, bitarapmy? Hiç zadam däl bu wagt. Ýöne şoň nemesine ýöräp dur şu zatlar şu wagt. Hany şu wagt şu şuň ýaly doganjygym bir mytgal bir aýdaýyn men saňa. Şu zatlar şuň ýaly ýaýynlar 2 ýyl bäri, 3 ýyl bäri şuň ýaly tele, telefonda onda-munda ýaýynlar çykýar. Hiç bir zat bir üýtgeýän zat ýok. Doganjan, şu ine şu garaşsyzlyk bolduk, bitarap bolduk diýeniniň netijesi ine şu günlerimiz ine. Görüp otyrsyňmy? Ha, o şony aýdyp dur, menem şony düşündirjek bolýan. Şonuň üçin Nyýazow bize garaşsyzlyk alyberdi, bitaraplyk alyberdi demäň. Demäň, ýalan o düşünje, ýalňyş düşünje, ýalan däl, ýalňyş düşünje. Bizlere hiç kim hiç zat alyp beren ýok. Bize garaşsyz bitarap bolan bolsak, aslynda bu bitaraplyk demek näme demek? Bir birinji şuny bir oýlanyp düşünip görüň, bitarap demek hemme zatdan bitarap bolýar. Men saňa şony indi dur sen düşünjäňi aýtdyň menem aýdaýyn indi. Saparmyrat Türkmenbaşy bize garaşsyzlyk, özbaşdak millet diýip yglan etdi gerek. Şoň üçin hiç bir millet bize goşulmana haky ýok. Hiç savaşa, hiç bir zada biz goşulmaly däl biz. Hiç, şoň üçin hiç kim bize ýardam edibenak şu wagt. Hiç kim sebäbi özbaşdak boldukda. Haýyr, bitaraplyk demek size edip bilýärler. Garaşsyzlyk. Bir minut garaş. Bitaraplyk garaşsyzlyk kim alyp berdi size? Bize kim alyp berdi? Saparmyrat alyp berdi dämi? Alyp bere, o berdiler oňa, berdiler. Hiç kim hiç zat alan ýok, berdiler oňa. Spesialno edildi. Aýal doganjygym näme üçin näme üçin şon ýaly düşün. Saparmyrat Türkmenbaşy iýjek çörejigini çeýnäp-çeýnäp Berdimuhamedowyň agzyna sokup gitdi, emma taýynlap gitdi. Yzyna eýe boldy şul adam. Bitaraplyk demek size gelip etjegini edip bilýärler başga döwletler. Amma siz hiç kime edip bilmeýäňiz. Bitaraplyk demek ine şu demek. Isteseler lýuboý bitte döwlet gelip bilýär. Amma siz edip bilmeýäňiz hiç zady. Wagt hemme zady görkezipjik dur ine şu wagt hemme zady. Dogry däl hem ýuwaşjadan öňe gitmeli hamy yza gaýdýas diňe. Öňki zyýarata barlanda ýene iki sany adam öldi. Öňki zyýaratda üç adam öldi. Ol öldi, bul öldi. Aňyrdakylara habar baryp dur ahyr. Sekuntma-sekunt barýar. Hiç ýer ýok. Öwlüýä baryp görüň, hiç zat ýok, ýer ýok gömmäne adamlary. Her gepleşigimizde, her ýaýynda aýdyp aýdýarsyň. Artyk Yani näme diýjegimi bilemok. Bäde haýsy magazinden alyp berdika diý. Haýsy magazinden alyp berdika diý. Näme magazyny gyz ol? O garaşsyzlyk bilen garaşsyzlyk bilen bir tarapy kaýsy magazinden alyp berdi size? Hiç kime gelip bolanok sen ýalňyş düşünýäň bize hiç Hep köşeşip bilýär. Bir tarapyň manysyny okadan düşün. Hey. Aýal doganjygym ýaýalaň üçin sag boluň Arslan jan jigim. Allah kuwwat bersin bütin türkmenlerimize hemmejäňize. Allahym sesimizi duýsun enşalla naçar maşgala biz ýa dilde hem erkek hem aýal bolduk hem heleý boluň hem erkek bolduňyz sebäbi biziň maňlaýymyz ýaly boldy Allah sesimizi duýsun Allah ämin diýsin birdenjik bir zat bolar enşalla bu hakyň göz ýaşy ýerde ýatmaz. Allah Allah beýikdir Allah görýär hemme zady. Şu taýda haramzada deme ýazýanlar bardyr. Şular haram haram siz haram haramzada siz şu taýda haramzada. Bu hakyň göz ýaşy ýerde ýatmaz. Söz ýazýanlar aýtýan. Sen sen ony oturan. Şu taýda döwlet diýip biri eme. Ýazybersin etme iş ýok. Şu döwleti alyp goýbersene. Neme Tuňça? Alsana şol näme diýýär göreli. Ýazan ýene Güleden biri jogap beren. Hiç merak etmene watandaşlarymyz sag bolsun jogapyny berip duran. Sen oka, okadan gel soň seniň bilen ýene alyp gepleşeris. Gany hapa adamlar ýazýan şol ýazada ýazýan ganyňyz hapa siziň. Siz arassa adam gany dälsiňiz. Aýna. Buyurun Merdan sizi diňlälim. Hoş Aý, geldiňiz. döwlet. Döwlet diýip bir tirýapka goşulyp Ýazybersin, ýazybersin. Papatýa ýazsyn, ýazybersin. Merdan buyurun sizi diňläris. Ýo, boş ver, boş ver. O- Alo. Güzel. Nämäň dawasyny etýäň-ä? Sen Kime aýdýaň? Maňa diýdi. Düşünmedim aý saňa men. Türkmenistana Güzel sypaňa. nämäňe näşükürsüň-eý? Haramzada jelep. Nämä näşükürlik etýäň? Heleýim bolsa Gözüňi seň çykar, ýalysynyň ortasyny bagryňa tikerin sykaryn düşündiňmi seni. haramzada. Haramzada. Erkek bolsaň ejeňe diýosiz gitdi haramzada. Götüň görýäňmi türkde? Türkmenistanda Güzel. gitmek ýaşamaýaňmy? Gitdi Güzel. gitmeli ekeniňdä. Pislik, pislikler. Aýdýan haramzadadan doly. Haramzada eşek näme edip durdyň haram pis. Ýok, aýal maşgala şuň ýaly dep, значит, ene sen şuň ýaly. Ene sen şuň ýaly. Janyň ýakma köçeden barýarkaň it üýrýär-ä şoň bilen durup deň durup üýrüşýän dälsiň-ä, şolar ýaly-la bular näme etmeli edýäň. Ýok, Alparslanjan jigim, tilkem, tilkem üzüme ýetirmän püf diýýär-de. O Eldar seni-de almaýan, seni hem oňat tanaýan. Kim bilen bir geçi ýapdan dök dök. Goýun geçä gülýämişin. Eldar alaýman ikiniň. Haramzada. Neme doganjyklarym bagyşla görüň agzym zaýalap sögäýdim ýaňy. Bagyşla görüň gaharym geldi. Papatýa bir minut. Bir sany Eldar bar, hapa sözler ýazan. Şu Eldar bolsa almaýan. Ýok, o däl men tanýan. Hä, tamam anladım. Ýok ýok men o işim ýok özüňiz neme edersiňiz Tüňçäm men saňa neme edýän. Salam Tam aleyküm. sumsuk görä ugradym öçürip goýber. Tüýje men ýazamok hapa söz. Men öňem gelýärdim-ä tanamadyňmy? Indi tanadym. Bir sany Eldar bar ýene. Hapa sözler ýazar geçirersen şuny şuny diýip düşündim. Ýok. Men näme diýjek bolýan aýaňky Merdan. sögünenlere. Sögünýän ýaňky gelip o Şatyrlardan çykýar diý şatyr däldir. Türkmenistan maskara näme diýýär şolara diýen. Siz hiç kim o diňe sizde ne türkmen kimde ýaşyl pasport bar bolsa Türkiýede daşary ýurtda hiç kim. Sen daže Afganistandan hem pes hasap edilýän. Çiş oturma bu taýda. Sen nol adam. Ty nikto. Ýüzüňe seredip sen hiç kim diýip bilýärler. Çünki seň pasportyň hem geçersiz, goýan peçadyň hem geçersiz. Tüňçäm, e, bir minut Olaram jigim, neme? jibilde bilýän. Eldarjan jigim, Eldar ýekeje minut, ýekeje minut. Men çykaryp goýbersene Tüňçäm. Sag boluň Salam Jeren. aleyküm vatandaşlar. Salam aleyküm. Aleyküm salam jigim, oňatmysyňyz? Men Olaram nowosti izleýär, görýär, şto 3 ýyl bäri Türkmenistan ýollar ýapyk. Sen üstüňden gülýär türkmen diýseň. Eý siz nähili adam eý 3 ýyl bäri ýurduňyza gidip bileňizok. Näme gürleýäň bu taýda ýa? Sen bu taýda Ýene boş berdi. çişmede hapa söz aýtmada. Oba, ýurdy kim maskara etýänini öwren ilki. Eldar, kim agzyndan kimiň agzyndan näme çykýan bolsa şoň öz özüniň şodugyny aňladýar. Görüşe dünýä Ýa görüş men dünýä bak. nemeler Hawa, düşünjesiniň düşünjesiniň Ha, bar beýleki ýetişi şo nemeler üçin hem sözlere diýýän şo ne? sözlere şo sözlere çenli ýetýär aň düşünjesi şo sözlere işleýär diňe kellede Ýok, ýaňky o nemeler bar, çepekçilere de degişli-dä bul taýdan. Näme diýýär? Kimiň pikiri näme? Zikirem şo bor diýýär. Dogry, çepekçiler meni alanok. A, a posledniý wremä çepekçileri men ýaýyna alanok, çünki 7-8 sany sorag berdim, hiç haýsyna jogap berip bilenok. Zakiram, beýlekisem şerraýçylyk edip çykaryp goýberýärler. Eý alanoklar. Men aňsat wapşe küfür edemok diňe konkretny sorag berýän hiç kim jogap berip bilenok ýani çepekçiler. Jogabyny bilýärler ýöne jogap belse berse bolanok bilýäňmi. Gorkýarlar dogryny aýtmana. Ýöne efirde gürle diýseň paş paş etýärler. Hakykaty aýdyp bilenoklar. Teşekkür ederim. Melik. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Waleýkim assalam watandaşlar. Men zat Aleyküm selam. diýjekdim. Men zat diýjekdim. Siz wara neme habar edýäňiz? Habar telekanal barmy sizde? Näme bar bilemok toşny. Amma size spasibo sag bol diýjek. Sebäbi siz ýaňy Russiýa boýunça, Sewaş Ukraina boýunça hakyky zat diýdiňiz. Soň men okaýan şo taýda ýaman köp adamlar bizde informasiýalar ýok, ponýatiýa ýok. Kim diktator, ýaman köp adamlar şo Putin diktatory goldaýan adamlar kän türkmenlerden. Amma şu wagt Azerbaýjanam garşy çykdy, kazaklaram garşy çykdy, özbeklerem garşy çykýar. Hiç kim islenok Russiýany. Biz bizde Gökdepe Gökdepe sewaşy biz unutmaly. Men bilemok Türkmenistanda şu Gökdepe sewaş bolanda ýadygärlik barmy ýokmy şony sorajakdym sizden. Kim bilýär barmy bizde? Ýok ýok. Ony Nyýazow döwründe e, näme etdiler? Polny atmenit etdiler baýramyny hem Gökdepe baýramyny hem 12-nji e, ýanwar aýynyň neçesi toşna ýadymda bize çaga wagtlary e, ýanwar aýynda bolmalydy şu hatyra güni. Hatyra gününi atmenit etdiler. Ýadygärlikler hem ýok hazir. Bildiğim kadar. Ýalňyş, ýalňyş bolmasa eğer. Gökdepe galasy bar diýip ýazylan, amma pamytnik ýok. Şony wara spesialno etdirdiler ruslar. Sebäbi bizniň nemesinden taryhdan biziň kelleden şony aýyrmak üçin. Bolmasa şo taýda bir näçe çagalar ölüpdir, bir näçe çagalar. Şo çagalar üçin bir ýadygärlik goýsalar-da. Şony aýrypdylar, spesialno aýrypdylar, ştoby biz goldar ýaly şony. Göwreli eneleri, göwreli aýallary öldürerler, göwreli aýallary. Şunuň ýaly zalymlyk beripler ruslar. Bular hala ruslary kolda oturtdylar. Ruslar bar-a dostum, ruslar, ruslaň men halkyna diýmän içinde musulmanam bar, ýöne ruslaň häkimiýetleri ömürem haramzada, bigaýrat, iň soňky adamlar, ömürem Pýotr birinjiden bärik alaý. Ähli rejimleri haramyňam iň aňyry başy. Gökdepe galasynda men taryhçy dost. Birinji ekspedisiýada Lazarew gelende, 1879-njy ýylda masgara bolup ýeňilip gitdiler. Eli gylyçly adamlardan. Topuň ýok, topam ýok, tüpeňem ýok. Masgara bolup ýeňilip gitdiler. Ikinjide neme geldi? 81-de. Skobelew geldi. O türkler bilen Aý, doga. O frontdan gelip getirdiler. Dogry aýtýaň dagam hany şu türkmen galmady anda. Hä? Bary çepekçi bolup gitdä ýalaka gorkak. Ýok ol şeýle-de diňle. Şu maskara bolansoňam şol şoň nemesini goýdurasy gelenok. Ma öz maska Srednýa Aziýada men bir nemämde çykyşymda gürrüň berýärdim 56 ýyllap Türkmenistany alybilmediler Orta Aziýada. Sadece Türkmenistan ýöne. 1980 79-da geldiler. 1927-nji ýyla çenli Jüneýit hanyň iň soňky gozgalaňyna çenli Türkmenistan ýelin ýere doly boýun egdirip bilmediler. Orsýetiň iň masgaraçylykly ýeňilen ýeri boldy Türkmenistan. O zatlaram taryhdan sildiler. O zatlary halkyň hatyrasynda goýmak islänoklar. ibi Olaň näme işi halkyň taryhy bilen ol halkyny ýigrenýän adam ha olar o. Halky ýigrenýän taryhyny neme edermi, gollarmy olar. 12 Selim ýanwarda han sag bolan. ol sana. Alparslan. Selim, 12 Selim ýanwar han men çykyyorum sag olun. Teşekkürler. Biz taryhy bilmeli. Selim han köpräk aýdaý şony. Sag ol. Bolar bolar men YouTube'da çykyşlarym bar Sag ol Sizem sag olun watandaşlar. gelen. Bu temany Sag olun. kozganyňyz üçin sag olun. Soňam ýene bir zat aýdyp geçin çykmadan öň. E, FSM kanal. Täze täze e, näme habar kanalymyz FSM kanal YouTube'da. Aleykümselam, hoş geldiňiz. Eldar bu orslar bar ha orslar bular öz ne şu wagt ne näme mobilizasiýa näme etmek diýdi. Halk gaçýar ha o aýak alyna. Aa. Hal biletler 10 müň dollara barypdyr şu wagt. Bularda watançylyk diýen duýgy ýok bu ors diýen milletde. Hani 72 Ukrayna sagatda alýarlar Ukrainany. Hani ki uruş başlamandan öň, uruş başlaýan gün aýtdy 72 sagatda alýas diýdi, ol 3 gün içinde diýdi Ukrainany. Oh 127 gün boldy, oh 127 gün, 120, 130 mi? 4 aý bolup geçdi. Edil Alparslan edil Russiýa kon nemede men seret Amerikanyň, Ýewropanyň ýaňky Russiýanyň, Türkiýäniň ähli ýurtlaryň nowostlaryny diňleýän habarlaryny o taýda tartyşmaly konular kän ýagny kän o o Russiýa ne tolko Ukraina bilen uruş etýär şu wagt. Amerika, Ýewropa ähli nemeler o taýda başga nemelerem bar. Edil ol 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 indi tartyşmaly sorun. Ýani meňkäm dogry diýip biljekkä şu wagt seňkäm dogry diýip biljekkä. O ýani belli bir karar neme edip bolmaýar oňa. Ýöne Indi bir zat aýdaýyn saňa. Men öz düşünjämi aýdyp bereýin saňa. Meselem Amerika zat goldaýar, hawa Ukraina ýarag berýär ýöne. O näçe etse, näçe etse güýçli ha Orsýet ikinji ýerde durýar dünýäde. Bersin olar diňe tank tank atar berýärler aýtdylar Ukraina. Ukrainanyň bir üýtgeşikligini aýdaýyn. Ukrainler maşgalalaryny daşary ýurda çykaryp watan üçin diýip söweşýär. Ölümden gorkmaýar. Orslaram, orslaram ýumruga çydaman Putiniň nemesinden gorkusyna çykýarlar. Ikisiniň urşy deň gelermi? Deň gelmez. Aý ýöne o taýda başga zatlaram bar ýöne aslynda gowy e, ýaňky gowy informasiýalar, gowy neme okasaň kän nemeler bar o taýda. Ýani şu wagt men dogry aýtsam bir neme edip bilemok, ýöne urşuň bolmagyny goldamok, bigünä adamlaryň ölmegini ýöne o edil ýani o telewizorda görkezişen däl-de bu zatlar bilen. Sebäpleri kän. Ow Eldar, kapy, karoç gepiň tümmegi, şunýa dünýäň bulaşyk wagty halkyň bilen agzybir bolmaly, halkyňa seretmeli, bir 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 ýumruk Şu wagt ýöne bilýäňmi Alparslan gaty dünýä dünýä täze täze nämä geçýärdi. Öwrülişme seret. Eýranda zabastowka başlady. Kazak Kyrgyzystan Täjigistanda oýandy. Ýaňky Azerbaýjanda Arme näme şu? Ermeniler Azerbaýjandan uruş gidipdi. Ukraina Russiýa. Ýani meň pikirimçe dünýäde bir sistem etjek bolýar, boljak bolýar pomam. Ýani ünüsi berenden soň aslynda şu Bilmeýärler-de, bilmeýärler-de ýöne dünýäni bulaşdyrjak bolýarlar. Oňam asyl sebäbi adam sany azaltjak bolýarlar. Her ýerde her ýerde uruş bolmaly, islese üçünji dünýä söweşi bolmaly, ýöne adam sany azalmaly diýip. Şu dünýäde bir 20 sany maşgala bardyr, hemme zadyň eýesi. Şolaň ol ol gaty oňa oňa geçsek eýýäm uly tema bol. Gaty uly tema 21 sany maşgala bar ýa dollaryň hem eýesi olar, Google-yň hem eýesi. Bilem, bilem. Menem şony diýjek bolýan-da, oň yzy kän. Ol muňa seplenip gitýär, zynjyr bolup gitýär oň düýbüne ýetmek üçin kän wagt gerek, ýagny düşündirmek üçin. Her her ýerde her sebäpden uruş tüzülmeli ýöne adam sany azaltmaly olaň hemmesi. Olar adama gynanýan zat däl olar. Ýöne şu köp döwletlerdeki diktatorlaryň hem şolaryň oýunjaklary ýaňky hem şolaryň içinde. Olaryň olaryň içinde o 21 maşgalanyň içinde orsam, amerikanam, angliçanam esasy, fransuzlaram, güýçli döwletleriň adamlary olar. Şuny olar ýani Putine çenli öz erkinde däl diýmek bolýar, Baýdene çenli. Ýöne şular ýaly kyn döwürde, şular ýaly dünýäň bulaşan wagty hökümetler öz halky bilen bolmaly. Ozal seretmedigem bolsaň indi. Seretjek bolmaly. Halkyň bilen agzyň ala boldumy, halk bilen araň açyldymy sen dynýaň sen. Sen gutarýaň sen Aý menä menä dogrymy aýdaýyn wara şu Hudaý saklasyn türkde uruş bolup ýa bir şuny her her hili sluçy bolupdy seret Eýranda näçe ýyllap kapaly gezdi aýallar birden zabastowka boldy täjik bilen näme uruş et ýani her hili sluçy bolupdy birden naçe birden bir zat bolan ýagdaýynda ýa ne думаю что Türkmenistan samolýot ugradyp türkmen watandaşlaryna eýe çykjagyna çünki koronada almadyk adam Ne bileyim yani savaşta bile almaz diye düşünüyorum. Özümiz, özümiz, hemmemiz özümiz etmeli. Bizlere Allah iyi çıkmadı hiç kaçan indi bunu. Bir zat sorajak. Men Oga sesim haýal oturmaly gelýärmi? bize. Men sesim haýal gelýärmi? Hawa hawa sesi haýal gelýär. Haýal Haýal gelýär. haýal. hawa. Nämedenkä? Ay o. Ay aýtsaň kän aýda oturmaly zat kän bilen. Ýöne biziň halkymyzam gaty namartlaý. Konsula gitdim arada. Wapşe. Ýok, häli şuny ýaly ýerde neme negatiw SMS ýazyp kelläňi agyrtmaly biziňkiler biri-birine biri-birine gezek gelse bar-a. Biri-birine gezek gelse ökde garşyňa Ya men düşünmeýän ýerim bar-a bileň. Watany Watany hiç kim ýamanlanok. Hakyky zatlary aýtýaň welin gökden düşýärler-de gullukda bolýar-a gökden düşýän-ä. Marsdan ýa Ýupiterden gelen ýaly bolýar bir hili. Olar ýaly-da gül ýaly howa zat diýip. Watan bilen halk bir zatdyr. O rejim başga hökümet başga zatdyr eýýäm. Hökümede halk gerek däl, özümiz aýaga galmaly diýip ýazan bir watandaşymyz. Dogry aýdandyr şuny. Bize hökümede gerek däl, bize özümiz aýaga galmaly indi. Garap oturmalylar. Ular hiç haçanam halky oýlamady, indi bundan soňam düşünmeýär halk oýlanmaz. Buyurun täze gelenler, hoş geldiňiz watandaşlar. Buyurun. Salowmat genje gowmy ýagdaý? Aleyküm salam, hoş geldiňiz. Genje ýaýynyň Niye size azadyna hoş seret. Ýaýynyň azadyna seretden pastaýan bolýan bilýäňmi? Diňe nemede gezip ýörsüň, faýlda gezýäň bolynym. Türkmenistana gidip durlar. TikTokda gidenler hemme zat paýlaşýar, zat diýýär. Ne garalamana çalyşýaň. Biz ýani işläp zat gezip Nämäni ýörüs. Nämäni? Nämäni garalady birinji? Hı. Nämäni? Men seni TikTokdan näçe wagt bäri seretip, takyp edemok, ýöne seretýän, gabat gelen wagty görýän zat, sen diňleýän zat. Ýa sögüşek. Bolýa nämäni garaladyk? Nämäni garaladyk? Bu Bolýa nämäni etýän garaladyk? herekediňi. Aha, Etýän näme herekediňi. näme dedik? Ýok, bir minut. Men gürläýin, ondan soň sen gürle. Ýa sen gürle, men diňläýin, ondan Sen soň men seni gürläýin. Sen maňa sorap berdi, menem saňa soragyňa sorap berýän. Nämäni garaladyk? Şumat diýýäň-ä, ýok, Türkmenistan budur, odur, ýok, uçak nämedir, oglanlar gidip dur, gelin-gyzlar gidip dur, puluň barsa gidip bolýar. Sen Türkmenistan bäriň dedim ýa Türkmenistanyň hü Sen bäriň watandaşlygyny aldyň, her kim bäriň watandaşlygyny alanlar näme etýärler bilýäňmi? Kim watandaşlygy Bär aldy? Sen watandaşlygy almadyňmy? Ýok. Men näme üçin etjek watandaşlygy alyp, meniň özüm watanym bar wagty. Watanyň bar bolsa mun ýaly hereket gürrüň etmersiň. Ýa dostum Gidersiň seret. Men diň maňa gara, Dur dur. dogulmadym. Duje. Duje. Bir minut, bir minut, Edebilýän bir minut dur. bolsaň, ha. Dostum. Ýo, diňle dost, ha. Elbet, Senem gaty elbet görmedim. men seni tanaýan. Aýallygym. Sen Senem gaty başga görmedim. efirlerde seni diňledim men, bilýän sen. Diňle bir Eşitýäňmi? minut, ha. Başga temada men seni öňem gördüm, Garalamak ha. näme bolýar Oturan. bilýämiň? Edebilýän Garalamak bolsaň, näme bolýar bilýämiň? E, diňle bir minut meni. Diňle. Edebilýän Garalamak bolsaň, näme bolsa, güýjüň bar bolsa, gidiň Türkmenistanda Aşgabadyň aeroportuna baryňda edibilýän bolsaňyz şony ediň. Ýaýynda zatda edip oturanyň haýry ýok. Menden şun ýaly neme bar. Aý dost, diňle. Ine Türkmenistanyň halky näme üçin kösenip dur? Siz ýalylar sebäpli kösenip dur. Siz ýalyň sany köp bolan. Bilýäňmi ony? Mankurtlar. Siz ýaly düşünjesiz adam hiç Ýok, hili işlere o çatmaýan çekilýän pul bir giden pul. Näme üçin 250 berýär? Näme üçin ýurt ýurt durşuna korrupsiýa gitdi. Sen hä bärde-de para berip gitýäň. Ýok, gerek. Gowulygymy ondan şol? Gerek onýa zatlar. Öňem teklip edildi. Men öňem bilýän. Mikrofonyňyzy kapadyň. Nel mikrofonyňyzy kapadyň. Ýa ýurtda etdi bilen ýurtda ine Myrat Düşenow edibem gördi partiýa aşak bolup bolmady şol. Bolmajagyny bilýär ýurtda etdiğini hiç hili Alp Arslan sesin ýaman haýal gelýär. Uzakda gelýär Alp Arslan sesi. Goýuň men sizi diňlänim. Ýa garalamak diýýär-de, garalamak başga zat bolýar. Garalamak bolanda bir nähak nähak birine şu etmedi işini etdi diýseň garalamak bolýar. Ýöne biziň aýtýan zatlarymyz üç ýyl bäri ýurduňa gidip bileňok. Bul hakykat. Lýuboý türkmenem bilýär hakykatlygyny. Welaýatlar Aşgabat geçip bilenok. Bulam bir hakykat. Iň bärkisi o ýaňky özi özüňem dost daşary ýurtda öýüňe bank üsti bilen dollar haçan ugradyp gördüň-ow? Prostoýja primer da. Ýok. Bular şoň ýaly halky kösdüren näme etmek Ma aýda oturan gepine gara sen sen diýe watandaşlyk aldyň diýe. Nirde gördüm men watandaşlygymy? Onda kazat edip bilemän watandaşlyk aldygymy. Ýa seret şu taýda 36 kişi bar. Kim bank bank üsti bilen ofisiant öýüne dollar ugradyp gördi? Eldar adamlaryň aklyna, düşünjesine näme koýjak bolýar, prowokasiýa, prowokasiýa etjek bolýar-da. Bular ana geple oturan, bula watandaşlyk aldy, sizler boşuna diňläp oturupsyzlar, bula galjak, sizler gidýär falan filan diýip näme etjek bolýar. Ýa watanym özümiň Ýa ony watanym topragym watandaşlaryň bar özi wagtynda analiz başga başga Ony nädip neme edip bolýar bileňmi? Şu ma Türkmenistanyň baýdagyny çykarýaň, şu öňe çykarýaň. Şu ýaşyl reňk diýýäň. Ýaňky ýanak biri gelýär, ýok gara diýýär. Soň halk ony özi analiz etýär. Ä, bu ýaşyl, bu näme üçin gara diýip otyr diýýär. Murat, biz wak-wak edip oturamyzda diňleme. Diňleme bizleri. Bar muzyka diňle. Dur aýdyp görkezdi hakykaty. Komedi gör. Bizleri görme. Geçirip gower bizleri. Hiç kim puly bankyň üsti bilen ibermeýär pulumyz giden ýok ýurda diýä. Dogry. Diňe kargoň üsti bilen oň muň üsti bilen iberilýär. Çorny rynk. Muňa hem garantiýa ýok. Garantiýa ýok, muňa hem fiş bermeýärler. Ýo näme üçin şol bankyň üsti bilen ibermeýär bileňmi? Bank dollar bermeýär çünki. Bank berenok dollar. Bank dollar berenok. Çorny rynkam şoň üçin 90 näçe manat ýa köne puldan täze manatdan paçti 20 manat bolup gitdi. Bileňmi? Türkmen bahyr bolsa şo ölmesem dem alsam bolýa asuda asman diýip ýaşap ýörde näme etjek. Gelmezsen ýaly düşünsede. Ha ýöne wagt geler bilen wagt geler nesip bolsa ýene 10 ýyl 15 ýyldan ýaňky ýanak oglanlaň Çagalary bolar nesip bolsalar. Eý kaka men daşary ýurt çykdym welin iller internetde beýtse olaňky başgaçalaý olaň ýurdy. O taýda beýtseňem bolýalaý diýse şo wagt utanmazmyka? Utanmaz mı? Utanmaz ýaňa bu şerde bir watandaşymyz girip aýtdy ya şu Gökdepe savaşynda şu wagtlar öz türkmen türkmenini satan. Öz türkmen türkmeni satan, öz halkyny satan. Ana şularyň bu häzirki, häzirki ýalakalar, häzirki ýaňky ýaňky ýaly gelip, mundan öňküsi bir Merdan diýen biri geldi. Ene şular, şularyň galan pokoleniýasy şular. Öz halkyny satyp ýörýän. Gany bozuk. Soňam şu ýaňky. Rüşwet konusunda da şo neme etýär bileň. Şular hem sistem edipdir Korrupsiýa. Türkmenistanda bak korrupsiýa. Ýaňky pul berenem basmaly diýä, pul alanam basmaly diýä. Olam näme üçin? Wizýatka beren satmaz ýaly-da. Birini meselem has janyňdan doýaň, puluny berýäň, göni prokuratura baryp şikaýat edip bileňok-da, şä etýäň muny senem basýarlar. Gorkuzýarlar. Garaz, dewam ýany wizýatka. Soňam näme, wizýatkadanam beter ýene näme bar? Prosent. Ýamanam köp hazir ýurtuň içinde prosent özýän. Öňki ýaly bir 10 prosent hem däl, 15 prosent bolup ösdi. Ine şulam suç. Aý. Zakon bilen näme wagtyň prosent bermek. An geljegimiz haýyr haýyrly bolsun. Aý men-ä pikir etýän şu çepekçiler bilýä ho bar zady düşünýä ýöne bialaç aýtýandyrlar kellesi işlän adama şo gelip şol zatlary aýtmaz meň pikirimçe. Ýa wynujden aýtdyrýarlar ýa-da pul berýärler ýa bir bir nemesi bardyr aý. Ýogsa Pathalim pathalim. Siňek gemirip ýörýärler bular pathalimçilik edip. Ne ne bir Bolýar watandaşlar menem ýaýyny kapataryn. Näme üçin diýende ertir iş. Gelenleriňiz üçin köp köp sag boluň. Bolýar sag boluň hawa ýaşamlar herkese watandaşlar. Sag boluň sizem geleniňiz üçin. Sag boluň watandaşlar.